Assalamu alaikum aziz izleyiciler. Assalamu alaikum Sapar ağa. Ve aleyküm Emine. Kovumuzun iyileştirir. Selamun aleyküm. Sapar ağa bugün programda neme var size? O şahsi eyyetçiliği yani toprağı şahsi eyyetçiliği geçirmek nemesinden yine cehaletten çıkış yolları da yani en esası yollarından bir mi diyen hazır yine tema bağlalı bir üyt göçükrek geliyor. Benim bunun yalıt pikir edem okudum. Pikirlendikçe çıkan bir mavzuk diyelim. Hazır size iyilleşlerimiz bir neçe san surat görközlerine şu tayda öylerim nahil yerleşişi var yine. Yani ullakan bir proyektin o ortasında arasında kalan öyler var. Näme üçin galya? Yine bu görýän suratlaryňyzyň köpsem o hayran galdyrar. Hytaýdadyr. Yani Hytaýda da komünist düşünce parti bolmagyna seretmezden şo taýda da şahsy eýetçilik yani topragyň şahsy eýetçiligi. Topragyň şahsy eýetçiligi diýip bir zat var. Yani topragyň var bolsa şonuň üstündäki o gurýan zadyň hem seninki bolýar hakyky manysi bilen. Şonu görkezýär-de. Sapar ağa bilen hazır şo zatlaryň gurrun ne ders ine cehalet nädip o Türkmenistanda 94-nji ýylda topragy halka berdirmede öňüne aldy. Şo zatlar barada da gurrun eders. Sapar ağa sözü size berelin. Şahsy topragyň eýesi bolmak diýmek näme? Hususi eýetçilik. Hususy. Meme Emine hususi toprağı, hususi eýetçilik Türkmen üçün hem üçün önemli ýerin torag çykýar orta. O torag demeti Türkmen ve beýlik milletleri ýalagan däldir. Türkmen hususi eýetçiligi yani topragyny yer su reformasyny etmese Türkmeniň özi 30 ýylda ýa bir-birini yarın o ödedi yok etti de. O galanam derdi yararyalık neme toplum olmadı da. On büyük sebepleri vardır. Anırdan gelen. Türkmen yankı daha şey yağmına yağmur giripti de. Şu Sovet nemesinde. Olmasa bir kesek doğrunu yaşap görün bir millet. Tarihimiz ulur. Demedir o tarihlere şu atlı gezip görün Türkmenistan'ın teritoriyasına akın emelen hiç takıllı yeri yoktur. Yani onu Türkmen'in bilmesi gerektir. Tabi onu bilen oğum geçenli bilmeğim isteyen ok ürünün oğum yönü kevriyelerde hova atma için ya da bir ödün bir nemetme için diyendir olin onu sarpa da yoktur, formatam yoktur tarihine. Şunun öz tarihi değerli yalaktır. Kinetik görsen şeylidir. Şimdi beyle olundan yani tevigatın yani şu teritoriyada yaşap görün demem şemal gelip kapıyı açtı demek kimine. Şu teritoriyada yaşap görün yani florası faunası var da demem. Fauna demek yani canlılar. Adamların canlıların fikir edip bilen görünüşü. Şonu indi fikir etme diyalog etsen beýle canlılarını dessen bolýandyr. Adam bilen hayvanın tapawudy adam fikir edip bilýändir. 30 ýylda o fikir etmeden uzaklaştırılır da o beyin ilýände adam fikir etmeden çürüşýär. O bir göýdük deme bolup gidýär-de. Şu an Türkmen cemiyetine teretse, Türkmen diktaturan krizini nimetini yaşayan neler? Türkmen cehalet krizi. Özümüzde Çernoy diliyede, uzak demeli. O büyüklü, 20-30 yıl devam edip gelen cehalet krizini yaşayan Türkmenistan.
O diktatörlerin görüşen tipler oluyor. Diktatör hiç sattır. Cehalet vardır. Bu da ayrılığınç. O cehalet yani şu yani yaşayış nimetini, düzgünlüğü, öğretini, otlayan yerini, tuğlayan yerini, işleyen yerini tetkiklemeden şular bir ilk tutuyorlar. Onu bir edip görülür de. Türkmen'in 60-70% erkek öğretmenin türmeten çıkardılar. O taydanın adam çıkanı o. Ya ketelli çıktı ya. Yarım adam çıktı ya. Ya ruhu nimeti bodulon, tağlığı bodulon. Kayaklı gelip görün. Mayıp, müzürüp adam çıktı ya o taydan. Onun kime diye? Türkmen ne diye? Taşınlar gelip bir eden o. Onun birbirinin iş yerlerini alıyorlar. Gücü bari, diş vari yerlerinden alıyorlar. Üstüne çok gelirler. Ödlerim yine iyi dikkat ediyen de şu iş adamları deyip bunları bir kata getirip bir adam edecek neme. Ödlerini adam hata eder yalak neme getirecek buraya da. O gelir yalak değil, onu biliyoruz biz. Bunlar cehdetlerin üstünden, adamların bağlarının üstünden oturup ticaret edip pul kazanan adamlar 98% şudur. Arasında o 5'tir demeten bağdır olun köptü şudur. Ve şunun kıymet iş adamı devam edip göründüm. Köptünün demeti ahlak taraftan kabul edilir değildir. Ödüleriyle görülüşenine zatlar görüneyendir. Şunun için ilki Türkmeni yere ve toprağına bağlı olur yani. Ödünün bir ya teritoriyatı benki diye yani. Olur yalak etmeden şular ama Türkmen ağırdan tarihine dereden dedi. Köpüğümüz kaltamana. Tepede demedi, önümçülük yok, neme yok. Alaman edip bunun görmedi. Köpü şongulen demedi ya. Kerun tağlat görün. Ya onun üstüne gidip nemedi görün. Önümçülük yok. Tuğ yok. Bolon yerlerinde de beylekler üstüne var çoğup altta yandırırlar. Ağırlarının bir olmadığı sonradan bu nemeti yok da. Yani oyunun kadalı, kanunlu düzgünü yok. Yine bu destur diye niyala nemeleri taklaya da. Yani Sovet dövründe bu neme girdi raya. Yok açık katlak intelektüel potansiyelim nemeti de. Görüldü. Yani onu gördüler, bu gidip var ya. Bunu takladılar. Öyle Türkmen geliyle nemettiler. Öyle katı beceri ettiler. Öyle nemet bölündüler. Şolun köpüsü diktaturan sütündür. Şolar olmadı bu diktatura da bolup bilin yoktu. Öyle ediyen rahatlarına da düşüneyenem yok. Ben apatsa neredeydi? Apat işte sözün ne emediğini de düşüneyendir olun o madmununu düşünmeyene görüp bu. Diktaturan ayalı ol ya biz çözdük. O olmasa beyleksi olan nokta. Yani Türkmen'in büyük bir problemleri vardır. Adamlar yani cemiyetin ağını şu problemlerden uzaklaştırılır da. Şuna barma diyalog ediyorlar da. Ara böyleyenler. Bu sabotaj değil ya. Ya da manipülasyon değil ya. Propagandadır. Öyle bu köp nemesini etaatı görücülük adamlar bulunuyorlar da. Birinin doğrunda şeyle. Şu adam şudur. Bir jurnalist yer, ben yazıcı yer. Olur yalaga adam. Bahadır ol yektüktür. Olurum hem de tanılayandır. Böyle siz onun içinde değilsiniz. Kol oyunda da değilsiniz. O ödümüzde bir ilk kulak bir baka vermeni. Onu siz veriyen değilsiniz. Cemiyet vermedi.
kimdiň gibi. Men plan ýenim bilen plan bolup durýar. Ýygynda eden işini demediler. Ýüde tutoriýalyk bir dadyň ýok bolsa, den badyk gyryndy näme bolýar. Şoň üçin näme hukuky eýçiligi şunu 92-nji ýyllardan bilýärdik şeýle boljak. Şoň üçin şoň gaty üns berýärdik. Şu bolmasa bolanok, bolmasa bolanok düş. Bundan aňyrda şunu edilmese gaty uly helakçyligi barjagy şonu bilýän adamlar bar. Bu ada o da ýok. Indi teredik görüň, dünýä yani informasyon näme geçdi de bilgi çağı, bilim çağı. Bir de nadanlık demetinde krizini yaşap ýördi. Bu dünýäde o bir goňşuň bilen ýa başga bir näme bilen yani bähleşik ýene edip bilme ýagdaý barmy? Ýaşap bilme nemeti ýok. Şerti ýok da. Ödem ene halkyň 90%-inin oğlu yani açlyk sınırındadır ya da şoň aşagynadyr. 90% diýmek gat ulukanda. O eýlek 5% bir baý ýaşa diýip bolýanlar ýöne bunu dolýandyr da. Onu eýlek 5%-iň ýarysy hat baýdyr. Şol ýalak ýagdaý bar da. Indi biz bu milleti bu gedaçlıktan çıkarmalı. Onu nadanlık bile ne çıkarsın? O bir milletin 90% bilen de katılıyor kandattır kimi. Milletin 90% ağaçlık sınırının aşağını ödem yerin aşağı gad bile neftten ne oluyor? O beylek madanlardan ne oluyor? 20 atırda o halkın 90% açlık sınırının aşağında. O yani şunu akıl yetirip bilmeyen cemiyeti at koymalı. İktisat krizini delik. Cehalet krizi. Ya bunun adını ya koyduğun yokuşu öğreyenler var da diplomamız var diye. Mememiz var diye. Yok. Ahlak olmasa diplomun 20'si olanı da hiç tadı yer yani nerede? O ne görmeli cemiyette bulup geçen atlar vardır. Yani yolu şuun başlaya yertiye mirak varacağı belli de. Şunu görüp bilmeyen oldum. Sen düşünceli adamım dedi. Bilgili, ılımlı neme böyle de durdun. O könülün bir aytmış nemesi vardır. O dağın arkasındaki görüp bilen göz bilendir. O şu dağın dağıt başlarını şu neticesinin neme olup bileceğini akıl yetiriyene akıllı ileyendir deyip harılan bir sözü vardır. Siz yaşap görsünüz ödünüz bile neme olayanı bilen bu. Çünkü yere içilerine kemine öyle düyüplü geçmeli. O Türkmenistan'ın içinde her bir yani şuraya nemeler var da yani yer reformu, sosyal reformular hem de revolüsyonalar meşhurdur. O duruşunu revolüsyon neme geçmeli. Oluyor yer paylat berenin ulenim ulanma da gerekli. Ne aklı yoktuğunun bir tuğutamalarını ben aydıp vereyim ne. Ne Avrupa tuğu meteş nemeler derler. Tanrı yok oradan berip buldu. Ne şulun teknolojisi tuğu taşıtlayan teknolojiler agroponik deydi, hidroponik deydi, neme deydi, vertikal o hocalık deydi. Bir sürü nemeler vardır. O drenajlar geçirleyen kapilnara şeylerin için Avrupa'da vardır. Tuğun kıt değer yerinde işleyeler.
ılınmadır. Bilgi paylaşılyandır. Öwredilýändir. Ýöne Türkmenistan tuğun gıt ýerde. Şu taýda şu zatlaryň adam ýok. Şoň şeýle bolýan bilýän, biljek bolýan bir institut ýok şu wagt. Şuň kur. O döwletiň o idaratyna adamlara hata onda. O cemiyet ne etmeýär bolu taýda. Burada öndürmeli. Burada öndürüp bildiň ýaşap bilýär. Sapara sizin aýdan zatlaryňyz o 99% adam düşünen ok, men onu aýdaýyn size ýöne. O menem üstüne goşaýyn ýöne şonda da. Ýanky suwun köp ýerinde o suw tygşetli, o ulanýan ýurtlaryň gürrüň etdiňiz sapara. O Türkmenistanda o suwun barmy ýoklugyny bilmeýän adamlar bar. Ine şu ýyl näçe hezek o derýalaryň gurap duranyny, suwun azlygyny, o ýagşyň ýagmaýanlygyny, bu ýyl o ýeterli buğday we paxtanyň bolmadygyny görkezip aýdylyp geçildi. Ýa-da o ýurdun içinden näçe pullaryň bolar bolmaz proýektlere sowulanlygyny, hatta o neme bar? Bizim insan Human Rights Watch'taky nemäň ady nämeti? Sapara ýadymdan çykdy. Kate. Ha. Kate o nemesinde ýörite taýarlan raporu bardy bularyň. Türkmenistany sähä olar belli bölekler var, şo taý hakda bir neme berýärler. Raport berýärler. İçinde o 43 milyard dollar, Türkmenistana değişli 43 milyard dollar Berdimuhammedowyň hasabynda dur diýdi Deutsche Bank'ta. Gaty uly pul bular sapara. Doğru. Ya gaty uly pul ine şu zatlara o aýdylandan soň o entegem o ses çıkarmayan halk o bizim için yoktur. Bizim için yoktur. Şonuň için ine bir neme soraýarlarda. Täze Türkmenistany o näde gurýaňyz, nerede gurýaňyz diýip soralýar. O şu zatlara ýanky owurlanan pullara, ýurdun içinde suwun ýoklugyna hakykatda şonuň bolmayan suwam, ýani az diýeli, az suwam tygşetlenmeýänligini bilmeýän halk o täze Türkmenistanyň guruluşyny düşündiren wagtyny düşünermi? Ýa-da ine şu taýda suratlar gidip durdy ildeşler, görüp dursunuz. Ýoluň ortasynda bir san öý bar. Şu öý ýoluň ortasynda galdym kendi pikir edýäňizmi? Ýatdan çykyp ýol gurulan wagtda. Ýa-da şol öýüň gurulan topragynyň eýesi bar. İki tarap bardy. Ine bizim halkymız o ýatdan çykan diýip bir pikir etdiler, ýani ýoluň ortasynda. Ýa-da öýüň eýesi o bir ýere gidipdir, diňji almana. Şo wagtda ýol gurulýan eken, öýüň eýesi gelýänçe garaşyp bilmeýäs. Daşyndan aýlap gurup gideli diýip. Ýok, hakyky sapara ýüzüňizden gülkünçli neme gelýär-de. Ýani hakyky şol ýaly şol nemede pikir edýär. Halkyň köpçüligi indi şu wagt näçe wagtdan aýdylýar-da bir komitet töredilen wagtyna Milli Halas etiş komiteti bar. Şonuň o sahypalarça nemesi bar da ýazylan. Näçe adamyň elinden geçdi, näçe wagtda gatykän wagtda taýarlanan zatlar bular. Şonu alıp o täzeden okan adam barmy? Şo zatlar görüň ine täze Türkmenistanyň näme sebäp bilen guruljagyny çelli ýazýar şo taýda. Täze Türkmenistan näme sebäp bilen gurulýar? Kim üçin gurulýar? O gurulan wagtda o nähili guruljak? O zatlar açyk aýdylyp dur ýa. Ekrana çykyp o gürleýäňiz diýilen deme barda. O gürlemäliме? Onam etmälimi? Onam etmeli dälmi? O bir zat etmeli diýerler. Okey, edilýän zady görmeseňiz, o ben günahkar däldirim meselem. Beýleklere neme edip aljak däl, o özüm üçin jogap berýin. O edilýän işleri o görmeýän bolsaňyz, o siz görmeýäňiz diýip o işler edilmeýänligi banysyna gelmeýär ýa-da edilmejek ýa-da başa barmajak manysyna da gelen o. Ya da şu at çıkıp o şu zatları düşündürmek mecburiyetinde de delse bu işler garaşsız devam edýändir. O döwlet gurulýa, Türkmenistan diýilen döwlet gurulýa içinde kim o
halk olmana o dalaşgar bolsa açıktır yolları. Yani bu zatları sapara näçin aýdýas? Yani halkyň bir haky bardy bu taýda. Şu hakynyň barlygyny görkezmek üçin aýdylýar aslında. Yani käbir zatlar var, ina halkymyzyň habary ýok. Yani aýdyp geçdiňizde sapara Orsun nemesinde üýtgän zatlar boldy diýdi. Yani şu üýtgän zatlaryň bizden çıkan bedeli näme boldy? Ona mı aýtmaly sapara? O bize bir kısan galstuk we kostüm berýük giydirdi diýdi de, onun garşylygynda näme aldylar? Yo, neme Göktepe galasy bir ýere geljekdi sapara, men hazır aýdyp bereýin ona. Indi 1800-nji ýyllardan bäri, başyndan bäri, 1700 näçinji ýylyň soňundan başlady bu aslında. 1800-nji ýyllardan bäri Türkmenistanyň ýa-da Orta Aziýa diýip alaýar buna. Merkezi Aziýa. Türkmenistanyň içine goşup esasy anam Türkmenistan agyr neme gördü bundan. Şol Orsun padşahlygynyň golasynda boldy. Ondan soň Orsun kommunizminiň golasynda boldy. Indäm Orsun näme diýe Russiýa Federasiýasy diýerler. Onuň hem golasynda. Indi sapara aýtjak zadym, şu wagt täze Türkmenistan gurulmaly diýýäs. Şu zada birinci karşı çıkacak kim? Elbette Ors. Ors ne edip karşı çıkıyor? Size yarağını alıp ya da bir Ors görünüşünde karşı çıkmıyor. Size Türkmen dönüklerini karşınıza koyuyorlar. Niyazov ne edip o başta Niyazov ne diktatör değil. Sonu bile ne edip diktatör olan olsa. O ya da basmaçı deyip o hakiki topraklarını korumak için görüşen adamların karşısına Türkmenleri koyup görüştüren olsa edil şonun ýalam şu wagtdan kan zat üýtgäni ok. Ýene Ors bizim garşymyza Türkmen goýmaly. Yani Türkmene täze bir döwlet gurmagına garşy dönük Türkmenler saýlaýarlar. Garşyňyza çykarýarlar. Olar hem näme diýip gygyrýar? Gelin birleşeliň diýär. Birleşse o bizim işimize o goýup bolsun etdirip biljekler. O birleşmeseler o goýup bolsun edip bilmeýärler. Olar hem uzakdan gıygyryp durmaly hökman suratda. Olar hem kim? O jurnalist diýär biri. Hemmesiniň edip gören işlerini gaty gowy bilýär. Ýöne biz täze Türkmenistanyň o içine baraly. Olaryň birden o gulagyndan çekip ýurduň içine almagyna mümkinçiligimiz barsa elimizde şu neme barda, maglumat bar, dokument bar. Ýöne biz häzir onu çykaryp görkezmegimiziň hiç bir nemesi ýok. Ondan goý olar o gidip bilýän ýerine çelli gitsinler. Şonça da cezası agyr bolar. Bize de şol näçe o nemesinden çyksa şonça gowy. Ýoksa biz bilýäs olaryň o KGB bilen işläp gören bilemiz okma. Gowy bilýäs olaryň gurýan sözlemlerinden belli. Şo taýa geljek bolýan sapara o ýankyna jahillikden çykmaň ýollaryny toprağın hususiýetçiligine bağlap bu taýyna hedip geldik diýip sorasaňyz o hemme zat ine toprağın eýesi bolmagy üçindir. Şu toprağın eýesi boldurmajak bolýarlar. Siz o öň islan ýeriňize göçüp ýaşaýatyňyz, o göçebe halk hemmämiz göçüp Türkiýe çelli geldik, o Osmanlyny gurduk bir bölümimiz. O güýçlüler häzir Türkiýe boldy netijesinde. O bir bölümimiz hem Türkmenistanyň içinde Orsun golasynda galdy. Yani şu zatlary bir pikir edin, yani 300 ýylla ýakyn wagtdan bäri o Türkmeniň bir döwleti ýokdur. Türkmenistan diýip at verilendir, aslında döwleti ýokdur. Ýurdun içinde suw ýok. 2025-e çelli iň o suwun gyt boljak ýerleriň başynda gelýär. Bu zatdan habarymyzyň ýok bolşy ýaly o döwletimiziň ýoklugyndan habarymyz ýok. Bu zatlar gaty gowy bilmeli. O 2 sany 3 sany nämäni çykaryp näme diýär ol? Jurnalist diýärmi näme? Jurnalist hem ýok Türkmenistanda, siýasatçy ýok. Yok. Jurnalist hem ýok, siýasatçy hem ýok. Türkmeniň içinde bir sany jurnalist ýokdur, bir sany siýasatçy ýokdur. Biz hem siýasatçy däl. O opozisiýa diýip at beripdirler. Opozisiýa da diktaturanyň aýalydyr. O aýaly bolman äri bolup bilýän däldir. O aýaly ýok bolsa äri bolmaýar, erkek bolýar. Bu zatlar ine gowy bilmeli.
Şu zatlara o düşünmesen ondan sonra nemäniň eline oturursun, ýene orsun eline goşurursun. O ine sizin o döwleti sizin elinize goşurýas diýip habaryň hem bolmaz goşuranyndan. Ondan soň ýene dowam edersin. O Türkmenistanyň içindäki o baýlyklary o haçan eýe çykjak bu halk? Şu zatlar bilen wagtda daş döwründe bolup geçen zaty. Ine ýanky Sapara aýtdy da industrial revolýusiýa boldy geçdi. Häzir şu taýsy asyrda ýaşaýas, post industrialda ýaşaýas, ýani bilim. Bundan soňra o täze bir maşin oýlap tapmak o nemesi ýok, derdi ýok. Gataň saat onu kimiň edýänden bileňiz o. Meselem birinji samolýotyň o kimiň oýlap tapany, kimiň uçuranyny bilýäňiz. Wright doganlar diýip bar. Ýöne şu wagt aýdal nemäniň Amerikanyň samolýotlaryny kim ýasaýar? Kim döredýär? Bileňiz o. Sä gerek ýok. Häzir maglumat döwründe o industrial döwrü geçdi. O döwürler geçdi, o döwrümler hem geçdi. Şu wagt informasiýanyň içinde ýöne bizde şu wagt o birleşmeli diýip gyýrýarlarda. Sapara. Ben häzir Amerikanyň işleýişini aýdyp bereň. Pentagon öz başyna bir döwlet. O CIA öz başyna bir döwlet. Senato öz başyna bir döwlet. O gelip giden ol demokratlar, o cumhuriyetçiler öz başlarına bir döwletler olaram. Ondan soň ýene nämeler bar? 50 sanam içinde aýratyn döwlet, 50 sany aýratyn nemeler var, ýokary suwtlar var. 50 sananyň üstünde ýene bir suwt var. Ýöne iň üstdäki suwdyň karary hemme 50 nemede geçen ok. Yani hiç bir zat hiç bir yere bir-birine bağlı değil Amerika'da ve dünýäniň birinji ýerinde durýar. O agzyr olan bolsalar meselem aýdaly hemmejesi cumhuriyetçi bolsalar ýa-da hemmejesi demokrat bolsalar ýa-da o 50 sanaky aýratyn döwlet birleşmän neme ýalňyş aýtdym o federal bolman o unitar bolsalardy ýani birleşen bolsalardy ösörmüti. Indi geliň sana o neme federal bir döwlet Amerika. Kanada federal döwlet. Nemede Awstriýa federal döwlet. Germaniýa federal döwlet. Ondan soň bular bolýa ady federal diýip berilipdir. Ýöne beýleki onuň daşyndaky Ýewropa ýurtlarynyň hemmejesi hem yerli hökümetler. Ýani Şwesiýada Sapara näçe san hökümet var? 120 san hökümet var diýerler. Ýerke Şwesiýada del ähli Skandinawiýada şunhalyk. O Skandinawiýada. Norwegiýada da, Finlandiýada da, Daniýada da. O pikirediň 120 sany aýratyn hökümet var ve her haýsynyň aýratyn gazynasy var, ýani büdjeti var. Öz büdjetlerinden özleri jogapkar. O bular indi birleşip edipdirlermi ýa-da aýrylyşyp çözüpdirlermi? Şu wagt meselem neme barda? Sapara o musulmanlaryň iň gowy ýaşap biljegi yurtlar sanaýarlarda. Ine Şwesiýa şonuň içinde 4-nji ýerde gelýärdi. Iň ýaşalyp bilinjek 5 döwlet var. Şonuň 4-njisi Şwesiýa, 1-njisi hem Täze Zelandiýa. Ve bulargyň içinde hiç haýsysynda musulman döwletleriň ady geçen. Mysal üçin. Ya bu döwletlerde ine Sapara öňem näçejek aýtdy. Tokoylaryň eýesi var diýe. Hiç bir garşy yer ýok eýesiz. Eýesi ýeke garşy yer ýok. O köpçülikleýin yerler var. Oňa public yerler diýil ýa. Köpçülikleýin ýani jemgyýetçilik diýjek bolmajak ol. O köpçülüge değişli yerler var. Mysal üçin näme? Ýollar. Ondan soň näme var ýene de parklar var. Ondan soň ine hökümetiň jaýlary. Yani şu zatlaryň hemmesi köpçüligiň girip biljegi we gezip biljegi yerler. Bularyň eýesi köpçülik. Eme kemine ol ýani hökümetiň jaýlary diýende o jaýym köp ýerlerde hökümetiň kadar bir hususy bir nemesine kireyne oturýarlar. Hökümetiň edaralary. Diýmek o ýagdaýlaram bar eken. Şäherjik bar bir Arwika diýip şolong polisi hususy jaý kireýdiýärdi.
Ýeke polisler, beýlek nemeleri ýene 4-5 sanak neme. Oňa eýeti var. Yani bir bloğu tren alttırlar. Oo. O indi biz hazır näýle işleýär seredin. Bizim adı belli olan belli olmayan o guramalar var ve adı belli olan belli olmayan toparlar var. O şolaryň hemmejesi aýratyny işleýär. Meselem o aydaly men jaň edip o saparaga o şu iş eden zok diýip aýdyp bilemok. Olar öz işini özü düşünýär, edýär. O soňra o diýenim etdirip bilemok diýip soň on izinlaram birleşel diýip gyýramok men olara. Gelin şunu birleşip edelde men o düşünemok men şu zady diýemok. Men o işe girmeli derse meniň işim däl. Mysal üçin geçenem aýtdym bilim nemesi ýa-da aýdal saglyk diýelim. O zatlar meniň işim däl. Näme üçin içine girmeli. Ya da şu birleşecek diýen adamlaryň elinden näme gelýär? Näme iş edipdir? Propaganda etmekten başka bir zady ýok. Ine bu zatlaryň arkasına geleli sapara. O size sözüm beremok ýöne. Yok, bermem ben söz vermeden has bu men gapaçylypdyr soğuk gelýär. Şonu ýap. Bolýa sapara siz o gapyňyzy ýapyp bermek. Men o dowam edeň ine neme vardı? Bu zatlaryň arkasında näme var? Nazır size bir neme görkezeyin. Indi iksan surat getirdim o ildeşler ekrana. O bir tarafta yine sağ tarafta o Hramov var. Viktor Hramov diýilen adam var. Sağ tarafta sapara. O çep tarafta da yine bir Türkmen ildeşimiz var. Bu adama geldik hariz ve özünde azrak görkezip geçti. Yine şu adam o kim? Yankı jurnalist yine bir zatlar vardı yine. Şu tarafa bağlamak isleyen bize gelen maglumatlar şonu görkezýär. Yine bu adamlar kimler? Yine sağ tarafta o açıksı olan, yani aynı ev olan, o bizim ildeşimiz däl ol. O Hramov bir gelmişek. O Hramov kim? Hramov o Sovet wagtynda Türkmenistana 80-nji ýyllarda gelen olmaly. Däl mi sapara ýalňyş bilmeýän olsam? Ýylyna bilemok bolyn ýöne. Şu 80 soňky Sowetiň ýykylma ýyllarynda doğru. O açyr soğuň nemeler kadrlaryndan indi bu adam Türkmenistana nädip gelýär? O Ors KGB-sy ura diýär buna. O kadr o yerleştirme ve ayırma. Yani Türkmenistan'da kadr saylayan ve gerekli kadrları yok edýän bir guramanın, KGB-nyň şon ýaly bir guramasy var. Orga del. Kim gün dälen çıka partiýanky öňe KGB hemme jehennem demesinde. Indi on näme sapara KGB-nyň asıl güýjüni ine Yuri Bezmenov diýip bir näme bardyr. Öňkü KGB-da işläp soň o tow edenlerden diýeli. Näme sosial siyasat ve o sosyal bilim adam bolýar. Soňundan o KGB-nyň nädip işleýişini mezadyny düşündirýär. Diňe KGB däl, o hemme otoritarian rejimleriň kritikasyny edýär, tanqidleýijisi. Şonu dinleseňiz ine KGB-nyň asıl nämeligini o bilersiňiz. Indi şu adam sağ tarapdaky o Hoca Muhammedov diýen adamy yetiştirenlerden ýani. Şonuň nemesi var. Bu adam kim ine? O halk arasında hoca boldy diýip bilinýär eken sapara. Şonu ýaly diýip aýtdylar. O ýörgün lady hoca bolmuş, ýöne hakykata Hoca Muhammedov. Bu ine ýokary gözekçilikde işläpdir. Ondan soň nemelerini aýdyp beren esasy işlän ýeri ine prezident aparatda işleýär bu adam. Ve Türkmenistan'da o Berdi Muhammedowyň
öz maşgalasından soňky iň baý maşgala ine şular. Yani Recep'lerden hem has baý diýip aýtdylar. Gelýän maglumat şu. Prezident aparatda işleýär. Indi Yankı Hıramov ine bu adamı iň gowy yetiştiren adamlarından biri. Pulam Kän ve Berdimuhammedowyň maşgalasyna garyndaşlyk tarapdan hiç ýyly neme ýanaşýan ýeri ýok. Yani Berdimuhammedowyň nemesine tüs özüni laýyk görýän adamlardan biri ýerine. Şonu yumşatmak için yine şu Recep'lerin birine gyzynan berýän olmalı. Şonu ýaldyýam aýtdylar. Indi Sapara bu adam finans nemesinde de gaty ökdemiş. Öz finansına yani şu yurdun daşındaky bir näçe yalan nemeler vardır, hareketler vardır. Yalan käbir jurnalistler var, hemmejesiler. Ine şolaryň finansynyň akýan nemelerinden, çeşmelerindendir. Şonu ýalyp maglumatlar gelýär. Bu zatdan Berdimuhammedowyň känwir habaram ýok diýen ýalatdylar ýöne bir hilek nemerek gelýär. Bar bolmagan mümkin. Ben haýdyp bereyim kimine. Ne bu oğlancık ben oğlancık diýende bilerken kän ýaş alym bilime ýok, cahil. Bu nemelerin ellerine demesine arbitrata näde düşýär? Aňyrda düşüşi vardır. O bizim döwrümizde bir ýerik barmasy nemetmesi mümkin näle. Cahil görünüp dur. Buran ortodoks klas bolandy. Ondan lokal nemesi ýok, düşünjem ýokdur. Onu bilýän bir taňryly imtiýa ýegen bolmaly. Men pikirimçe. O taňryly Muhammedow diye. Bu taňryly Muhammedow kim diýenne ýa-ni nemede o 50 kere gurrun görendir. Aýmrat aile näme diýip bir topar ýa-ni demeler vardır. Ýa-ni atan nemeleri mafiozi diýip şoň dowlatlaryna şonu tatan ýigit bolmaly, taňryly. Şu kıban yani yemen arbitratından şondan düşýärdi neme. Şolary kömek eden aýmrady yani neme ölme kapısyna açanlar. O satan olýardy. Bolmasa ýanyna tirkeşip neme öýrenip bolmaly. Men olaň hemmejesini tanıyan aile men klasdaşym bilerek neme. Aýmradyny tanıyan o beýleki Ermenileri var. Olar bilene komşu. Dadalyan deyip ben diş doktoru duruyordum. Ben dişimin köpüsünü çok oparandır. Ben diş doktorum. O bunun farklı işleyen. Çağlıkta biliyoruz. İki de onu. O kakalarım pedin tuttu ne? Ruan uluyum muğurluyumudur. Tayda muğurluyumdur. Dadalyan. Emece esir bizim tuğrumun çağlardır olur. Yine şu tanrı ulutu yollaşın zaten bu da şoň inti men bilişimçe Berdimuhammedowyň neme gala bay ödem Berdimuhammedowyň oğlunyň konkurenti yani terdarın indiki tağta geçecek nemesinin birinci konkurenti şu yeni bir tane var onun atlarını vaktiyle naydar onun Türkmenistan'ın iş dünyası vardır şoň bir 50-60% şoň arbitatına aýlanýar içinde daşyna onun şu kargolong margolong emesinin ýerden çykganyny
Öyle düşünürsünüz. O. Bu Birjan nemeten bolmaly. Soň başlygy ya ornatary bolandyr. O. Bu oğlan ine Türkmenin ne ganim düşmanları diýilýän nemeler bolýar da. Öz içinden ýetirleýändir. Ganim düşmany. Ödüňe jahilsiň. Ganyň üstünde. Yani cesetlerin üstünden ýörep ticaret edýän ýigitler şular. Towran naklerim şular, şu arbitat nakymy jeşoldy. Ödüm ýa-ni bir tatdan elimden mi tatlıya da yani ikincisini tatmayacak bir neme yok. Ne? Ulan ulun anladım. O dost taraf, sonra yakın taraf ediyen oyunlar şu. Neme de yani eylekin niyatın ölümünün tövürüklerine Meduf madene şulorum madı. Olmadı. Olar bir tane içine giyirmeli, koruylamalı adamlar değerli. Bulun in ulu patologu yani düşünce bilgi nemedenler. Bu patrep sayıyordum bir skladçısı da skladı ya şolor ya. Skladı şeyi. Olup bilecek uğrundaki oğlanlar bulur. Ama yine Birjan'ın başlığı diýdiniz de Sapara. Birjan'ı kuranlar kimler? Onun pulu bir yerik yüzecek olur. Demek o bir başına da şuları yalak getirmediler. Açırsov da. Açırsov o Birjan'ı kuran olsa o başına da o bu yiğidi getirýän olsalar Sapara sizin aýdyşyňyz ýaly. Yo men şol töwerüň nebetini yani intelektual potansiyeli tanıyanlar. Aslında Türkmenistan ähli nemetinden ben karşı geldim. Adam potansiyellerini ben katı ogulyan. Son o tarafı ütkümediğini bilýän. Şoň üçin zat ýokdugyny arkadan aýdyp bilýän. Şu wagt ne daşynda nemet görenler vardır. Olaram şu cehalet krizinin bir öňümidir. Gen görýärler, büyük problemler var. Birinin goloyuna gelip bilen oklarda. Yok, bizim goloyumuza gelýärler Sapara. Biz bilen näme işler var, problemi bilen işler var bolla. Cahillik nemeti. Eger neme yani probleman nereden gelýänini şunu içinde düşünmedik, ya düşünmek istemedik. Ya şu aklı yetmeyen kitle var da. Şöyle o ödüne näme diýse ya men plany ýenim bilen plany bolup bolýan näler? Kimden şosun? Ödüňi anladyp nemet görmek näme gerek? Halkam yani ödüni bilmelidir. Ödün bilmede yani nemeden Şubatka'dan çıkıp bilmeyede. Ne ekspertler aýdýan yani Türkmenistan ilimde ama idarlap gören ekspertler aýdýan Türkmenistan kaldyryp bolmaýar diýerler. Yani ödüňizi dinleýän tiňiz. Şo nemetinde geçen gepleşiklerine aýdylýan nemeler şolardyr. Türkmenistan yani töwürni kaldırdık diýerler. Yani spesialistler aýdýan. Cemiyet degradasiýa bolup da. Taýda demokratiyada hiç kratiyada bolup bolanok. Cemiyet çüýräpdir diýdi. Oturup durdy. Men näme däldiler. Şu Türkmenistany idarlap görün ekspertler nemeti. Düzüdür ýalak däl. Cemiyet ýok diýdi. Cemiyetten hiç bir neme çıkan yok da. Akıl fikir. O teklip. Onun problemini görüp bilen oklu. Dem bolýandan bilen oklu. Çok bir oğru bir doğru näme diýe onun nemetinde
düýbüne cehalet ýatyr. Hawa diktaturan emeti badyr. Bäşdir 11%dir. Ýöne takatyna bolandan täsir bolur. Ýöne 90% jahillikden. Şo jahillik bolmasa, ýa 5% boljak diktaturu var, şo bolup bilen. Şo jahillik bolan soň o bolup bilýändir. Ne şular ýalak ýa yemeler döwlet başyna gelip bilýändir. Sebäpsiz jahiller. O bizim döwrümizde jahilken ýöne şular ýalakyny biz yani keçip bilýärdik de. Yani bizim döwrümizde kän ýokdur. Bolandyr. Elekden düşüp gidýärler. İş mi ödi adamın keçi. İş edilýän ýerde şonalakdyr. Yani gurrun bilen manipulasiýa bilen ya neme bilen neme edilýänler bir ýerine ýa iş görünmelidir. Görmeýän bolsa sen o taýda galyp bilen. Onun ne adamlar ne kemine bir neme misal berjek bolýarna. Ne maskala o ýerden turýa. Bir maskalada 7 tane adam bar. Ne şolong günlük ýaşaýyş nemesi vardır. Elementar. Ne ýerden turýa ýatagyny tygşytlýärmi, aratsalýarmy, öýüň içi düzgün tertiplimi. Şu öýüň içi düzgün tertipli bolmasa, o yatan ýerini ýygramýan bolsa, kädesi ýa neme bolsa, o daşarsan şondalyk bolmaly. Daşyryk çykýan. O hajatkanat näýilek. Şo taýdan başlaýandy. Şo taýlar düzgün tertipli bolsa, onu iş yerem düzgün tertipli bolmaly. İş yerem ne meydan ekrançılık diýeli. Şo öýünde tertip ýok bolsa, şo taýda da edýän işinde de ýokdur. Yani jahilliň nemesi şey diýdi. Ha, sen öýüňde tertipli bolsaň, o howluňda da tertip gelýär. Ya ırskalam şondan gelýändir. Başka bir ýerde batdan uçup gelen o. Sen onu ödün geliştirýärdi. Ýetir ondan mı, bir ondan mı? Durmuş şertleri adamın düşünce nemetine kän etkileýär. Ne hututy neme geçilenine motivatsiýa dörýärdi. Kenki diýilen. Onun adamın nevsi bolýardy. Türkmen hatam nevsi. Yani cehetlerin üstünden geçip kazanç etmeli, yetip bilýän millet de biz. Doğru aýtmaly. Şonu edip, arkayı emedip, onun yani pulunu, baýlygyny buýtanyp bilýän bir milletin öküýli biz. Ağzı da atlardır boyun almalılar. Ne şuloglaryň ýaşaýyş nemelerini biz görkezýäris da. Nemeler var bizde. Atken bilýär var. Atçan bokna çenni hemme jesni ta orta çıkarar. Ödüm gitjek ýeri ýok. Ýeriň aşagyny ýerde tapýas bolur. Bu topar adamyň gany var bolur. Atken. O milletiň şu güne ýetgenleriniň 90% şulok ibetdir. Bular jahil düşünen okuyup bular başlap boldy. Yo bağışlama diýilen zady o diňe Huda bağışlaýar, o adam bağışlamaly däldir. Meniň prinsipim şol. Sapara o biz Hudam bağışlar ýaly. O ben ýanky nemeni toparlaýyn sapara wagtymyzam az galdy. Ya ýanky aýdan zady meni täzeden gaýtalaýyn başdakyny. Ondan sonra bir ýere bağlaja onu. Ýurdun içinden o 100 milyardlarça pulun ýok edilendigine, o
eştenden soň çıkaryp görkezip aýdyp berdi ya. Sanlary bilen bile. Diňe guru ýerdäki Nebit Gazyň o çıkarılan bahası ve bundan soň çıkarılacak bahasyna çelle orta goýup berdik. O çıkarılan pullaram ýok. O bundan soňky çykjak bolanlaram o eger Türkmenistany täzeden gurmasak halkynky däl. Şu zatlar aýdandan soň o şu zatlar eşdenden soň o ayağı almayan o problemany başga bir yerden yani birleşmek bilen çözülýän zat däldir. Birleşmek diýilen zat ýokdur yani. Yani bana bir nemäni görkezin misal üçin o birleşip o bir zat edipdirler. Birleşmedilmeýär. Her kim öz ukybyna göre aýratyn edýändir işine. Ayrı edýändir. O şu zatlary o görmedik o halkymız ya görüp bilmeýän halkymız o birem üstesine de arkasında neme var? Yine yankı görkezlen şahıslar var ve buların ortaya çıkaran o yalancı jurnalistleri var. Ondan sonra opozisiyası var. Yani diktaturanın ayalı oluyor opozisiya. Diktaturanın ayalları var. O ya bu sapara hakiki de yani başka ne aylet benzetecek bul ne ben benzetmem bolun yok da opozisiya men dip ona o nemedip kıyırıyorlar yani. Gatı näme diýilýär ona? Awray däl o opozisiýa diýmek elmuda ama güýçlüğiniň ýanynda duran bir neme tamamlaýjysy. Ýöne kemine näştaýda bir zady belläýin men şulon köpüsi käsi neme bir zada umtylyp alanyp neme diýerler. Şu ýa döwlete garşy şu teatrda garşy adamlara o fiyatı yani kaçvatalga verilýär diýip çekýär. O diýen demäni betlýärler-de pikiri şu pikiriň demetinde hereket edýän adamlar kendiler şu toňky uğurlarda ýa açaçanam bolup başladylar. Umuman Türkmenige diýen biznesi şonu ýal bolar olmaz zadyň üstüne gidiyor sonunda. Şu taýda da biznes çıkartdyrlar. O bunu biznese nemedipdirler. Gyzaga ulan neme diýerler olu pakyryň nemetinde neme ýok. Bu ýerde yanar bunu aýtman ýokdyk bunu bir ýerde aýtmaly kemine bir aýdyň. Yo ine şu taýda nemedeli hawa ýene de şol o Dürsultan Tagan o hakynda neme oýnaýan bolsaňyz o hakyky arkasyndaky zady aýdyp berýärs. Yani kıyın däl bizim üçin. Yani siz hem gidip bilen ýeriňize çelli gidin. Yani biz onun arkasyndaky hakyky oýunlary bilýäs. O näme üçin çağırylýandan bilýäs. Onuň näme üçin o taýdan gaçyp ýörennem gatygy bilýäs. O suratlaryna çelli bar o dokumentleriniň. Nemetmesinler yani Türkiýanyň hiç bir neme yeri ýokdur, o aktivistlere garşy durýan yeri ýokdur diňe kanun talap edýändir we onun ýanynda da o Türkiýe bilen Türkiýanyň daşarky ýurt bilen aýratyn siýasaty bardyr. Hiç haçan bir ýurt başga bir ýurduň halkyna bir zat öwredip ýa-da işine garşyp bilmez. Şonuň üçin hem bu taýda etjek bolýan iş, ediljek bolýan iş gaty uly bir siýasy bir zatdyr we bu siýasy ýükün aşagyna Türkiye girmeýär, onda da Türkmenistan bilen arasyndaky näme girmeýär. Zä Türkmenistany o başynda kim bolsa bolsun bir dogan ýurt hökmünde görýändir. Dogan hökmünde gören üçin onuň aýratyn bir siýasaty bardyr. O siýasatyň içine o 2-3 tane jahiliň çykyp o protest edip gıýgrany bilen bozjak kalýar. An nirede 10 miňlerçe halk. O ayrı mesele. Yani bu zatların hemmesi yani biznestir. O gaçatalga almagyň bir biznesidir. Gaçatalga nemesi var. O diýme o tarapy tertine ulanjak bolýar, oňa nemetini berýärler. Yani Türk birligini o eýders beýders diýip haýwat atýan rajon kefýänlerim bar. O siz şonu demet meseniz ey Erdoğan Mehmet o burada fayda neler yok. Ey Erdoğan yıkıyor. O yani anlatana kimin gulağı vardı görünüp durdu. Orsun gulağı var. Onlara girmen
cahilin demesi ya onun bedeli vardır. Ne deme bırdat vardır. Türkmenin kâbir deme diyen, ödünü perde diyen, o delil vurku diyen halatları vardır. Yani din demetinde var. O gariplik ya da sadalık demetinde vardır. Onu bilgisiz men neme deyip o ödünü deme diye de o dine inanma da bir ervettat değil, uğdattır. O sade olmadı bir ervettat değildir, uğdattır. O garip olmadı o bolup bilir, o bolup bilen dattır. Bu da ervettat değil. Yönü şonu kömürmek ervettir. Dini kömürmek. O men gariban ne yankı yemesini ödünü yankı delilliyede yankı kârsiz, hünersiz hiç saat eline gelmeyen adam ödünü aklamalı çağatın önüne, cemiyetin önüne men bir gariban ya men bir sağda adam o zatlara düşmedim diye düşmeyenine gariban olmağına Tabiat cevap veriyor mu? O başka bir cevap veren o var. On nem kömürüyen efendim. Duygu kömürüyenlerde şeydi. Onun kömük o şol garivan değil. O giyecetin günlüğünü demet öğünü geliştirip o kazanıp gören adam şonu kömük etmeli. Şonun kömük alacak olup şey diyorlar ya da öğünleri bir yankı yani bu garip arası adam diyorlar da. Yani arası hapa giyme demeleri şu taydan geliyenler. Bu da atları sömürmek ahlaksızlıktır. Katulü. O din sömürmeye angrı versin görünmeyen cinayettir. Onun sonu nirek getiriyenine Kur'an'ın angrısını seyrettiğinde Talibanlar şudur. Din, hakikaten din sömürüyorlar. Bu tabi din, yani Müslüman dinin iyitam yok da. O dinin bir yerine de şolun ediyen hareketlerini kollayan yerim yok. Tarif ediyen yerim yok, övüden yerim yok. Yani dinin ardından ediliyor da. O bulunum sade olmazsam, ben sadalık değildir, nadanlık deyip demettim olu kâvirinin demetini deyiyen olmalı. O sade olup bilirsin. Yani o tömürmek olayan nedir? Yalandan sağdalık. Oo. Ya sonra o kim sana sağda ol deyip aydıp bilir ha biri. Doğru değil mi Sapar abi? Sonra o halkın sen sağda ol yeme kemiğine bulur ben sağda deyip ödünü yani delillep ödünü ağlattırmalı yani cemiyeti oynamalı ağlatmağa deme motivasyonu diyorlar da şey. Onu görüşmediler, hakiki bu için. Onun yerine başka biri, ne kemiğine görüşmedi. Ya da halmırat görüşmedi. Canını koymalı, malını koymalı. Orta. Onu siz ne emettiniz deyip soruyorlar. Sen demek. Sen özünden soru, sen ne emettin? Sen özünden soruman beni ne? Onu ne dedik soruyan? Yani sen hoşarlan vardır. Olur ne emettin? Bu da atlan hem de canın takatını durun adamlar abi. O ne edecek bir soruyorlar. Ben sen ne edecek bir soruyan mı? Yok sen bilen ben den olmalı olsam, ben hakkım yok olsa sen kim olmalı ya sen hakkım var olsa ben kim olmalı? Ha? Semine. Ya ben yalnız aydım. Şartlara den olmalı öze. Yok demokrasi diye de denklik olmalı ya da. O denklik olmalı yani olsam onu ben diyenlerden sen etmedim. Ya etmeliler. Benim senin alıp yatmalı. Onu ne için yatıyorsun bu diyorlar. Sen ne için yatıyorsun? Yani doğum anlaşılan içinde. Olur ne mi yatıyor? O bir et vermelmişsin. O birin borcu var mı? Vergisi var. Bu hal için aydiyandan ben. Şunu aramağına burada atlar edip gören adamlar var da. Burada düşündürecek oluyatlar. Düşünün ton edip olayanlar bu da atlar. Düşün ben siz günde 28 saat
Zabastovka edin, protest edin, yeni burada dedin. Düşünmeyen adını becer edip olayanlarla. Düşünmeli, bilmeli, edeceği için bilmeli. Yani bilen ton edip olayanlar. O zat, ervet zat, onun tafavut yoktur. Bilmeyen edip olayanlarla, hiç tabi. Bilmeseňim oba bilmeýänliginden bilen okdy. Köpüsü bilmeyenler bilen o. Yani 30 yılla beyin, cemiyetin beyni uğukladırıp durda. Beyin ile nat ulanın burada çürüyendir. Piçeleyendir, çürüşyendir. Onu da göydük demeler orta çıkyandır. Ben bir vuruluşuyat, koyan demeler öyle vuruluşuyat. Cahil, aklı koyduk. Görünüp duranda adam öyle okur, görüntülerim böyle okur. O şolun yerine bir yer görmeliymiş. O görüyen adamın belgisi var mı? Horan yok mu? Ya şon ediyenli nimetini, dertmedini sen ne için etmeliler? O tamam ben ne diyecek o? Ben hakkım ne yürüdük? Hakkın görüşü var mı? Hakkın ne edip Allah ne diyenlerini ne düşündürecek kolu atıyorsa. O da bizim borcumuz yani. Yani yanlış mı? Ne şey biliyorsunuz. Şu akılın diyetsin biliyor da bu zatlar. Biraz düşüneceğini iyi etmedi. Kemiğine bizim yemeğimiz yani önümüzde duran yemeğin metelen problemin büyüğünü halkımızın katı köp böyle düşünür o. Yo düşünen ok ýöne Sapara biz aýtmak mejburiyetinde buna. Soňra mawa ertir berýän aýtmadyňyz diýmekler hem mümkin. Ertir berýän ediljek işler o akla sığmajak işler de. Iň azyndan ine biz aýtdyk diýip bir referans berip bilmeli. Biz şu atlardan bäri aýdyp gelýäs. Kıyın däl de. Bu zatlar hemmesi nemedir? Ine kanun nädip döreýär? Sapara ine biz şu wagtda özümize hak döredýäs de. Şu wagtdan hemme zat aýdýas. Bawa. Ondan soň owa bilýäs ýani şu wagtda o köp adam dinlän okýardy, düşünen ok. O taýyp bolýar. Ondan soň ýurdun içine baryp edip başlandan soň siz bu zatlary etjek diýip aýtmadyňyz. Diýmekleri mümkin mysal üçin. Cahil adam o neme bu işleri o ervet hökmünde kabul edip bilýär başlangyçlarda. Şonuň üçin o referans ine hak. Biz şu wagtdan bäri aýdyp gelýäs etjek işimize. Häzir täze aýdam jok diýip aýdyp bilmeli de bu zat. O taý şonuň ýaly ine ýurdun içinde ýanky Sapara ine ganyň nemesinden o çöreğini ýýän adam gatykän. Gatykän diýende halkyň sanyna öwrende kän däl ýöne o ýa Aşgabatyň ine ýarym ýalak bir adam pikir edin. O şonça adam ine şolaryň kändir şu jetetli musunun çöreği ýerler. Yani türme biznesi var arada bir kän aýtdyk kemine. Şu taýda işleyen adamın sany yüzünden geçiyor. Şondan çöreği ýýär. Ne şolong 60-70% tiryek tatyan, neşe tatyan, şolary yani kırşavat edýän demeler. O da hem meceti orgun işgärler. Kanun işlemeyen yerde o orgunun o funksiyonu näme bolup biler, başka işlat bolup bilmeýär. Yine Sapara Vatanoglu gowzat ýazdy. Şu wagtda çel okap durun bir-birden owa. Kän bir okular ýazat bolmasa okamy. Öz hakkı hukugyny bilmeýän adamlar ähli zat Allahyň boýuna atýarlar. Allah'tan gelendir diýip o düşünýärler. Ýöne bilen oklar diýe. O ödünün elýän.
Ova ina Allah Hudanı günahkarlamak gatı nemedir? Cahil o halk o hemme yerde şon yaldırdın Türkmenistan'da da o Hudanın üstüne yükleyerler. O ervet saat olsa mesela o tupan geldi. Ya da yine bir zat oldu. Ay Allah'dan geldi diyorlar. Yani Amerika'da sapara önünden havar veriyorlar. O tornadanın çıkacağını önünden havar veriyorlar. Onda da Türkmenistan'da yine Türkmenistan'da oldu. Sapara Çerceve'deki cicek yerde oldu. O 7 çağa diye uçtu gitti yok diye yani ya da Özbekistan o ceset geldi sizin tarafınızdan değilse o şona da iyiye çıkan yok diyorlardı. Özbekistan o siz taraftan gelen olmalı berden edel deyip açsalarım şona da iyiye çıkan oklar diye yok diye bizde tupantron ok diye aydamışlardı. Sapara indi. O Türkmenistan'da tupan oldu o Allah'dan geldi diye ayttılar. Okey Allah'dan geldi de yani o beyleki milletler önünden bilýär de sen näme için bilen o? O Allah'da son aydar ha sen o bilmeldin o akıl verdim pikir verdim näme için bilmedin deyip o biler ýalyk şertler de öğrettim deyip aydar ha. O näme için Allah'ını günahkarlaya bu millet? Sömürýärler yani. Yok deme günahkar tapıp şoň üstüne atıp gödünün boğunu hoşlanıp bile datlı bilýän bolsa ne ýaşy bolýan ýöne hiç tat bilýän o. Ya şu gaty gowy neme? Misal o Allah'ını günahkarlama şonuň üçin Huda urýar. Huda şonuň üçin urýar. O diýmek näme bolýar? Iň azyndan Amerikadaky adamlar Hudaňy günahkarlaryny oklar. Inanmasa da köp bölegi. Inanmasa da günahkarlaryny oklar. O sen hem inandım diýen hem günahkar edýän. Bolmaz ha. Ine şonuň üçin ildeşler ýanky görkezlen suratlara gaty gowy eýe çykyn, eýe çykmaly hakykatdan onu kelle bilen, düşünje bilen eýe çykmaly. O kim düşman, kim dost. O Türkmenistany o 300 ýyla ýakyn wagtdan bäri kimler sömürüp gelýär. O şu sömürýänler aňsatlyk bilen o Türkmenistany bu halkyň eline berermi? Ýönekeýjek bir zat da. O Ors keypini görüp ýöre Türkmenistanyň näçe ýyldan bäri padşahsyndan kommunistine çelli, o federalyna çelli keypini görýär. Aňsatlyk bilen berermi? Ýok, bermeýär. Diýmek näme etmeli? Seniň garşyňa o jurnalist çykarmaly. Olaram näme diýmeli? Birleşeli diýip gyýdyrmaly. Näme üçin birleşýärler? Gidip barýan işi duruzmak üçin. Ine näme bardyr? Troya bardyr. O Troya näme diýip näme etdiler? Aldylar atı içine soktular. O birleşýärler, o gowy siýasat oynadylar. İçine girdi, o şäher düşdi. O kim bilen birleştirjek bolýaňyz birinji ona syn etmeli. O düşman bilen birleşmek o gowy o türkmen görünende seretmäň onuň. O kime hyzmat edýänine seretmeli. Kime hyzmat edýär? O ondan soňra o onan bilip bilmeýäňiz sebäbi o 100 milyardlarça ýok edilen pullaryňyzyň hasabyny sorap bilen zok o bunu biljekmi? Bu has o inçe mesele. O şonuň üçin bu işi o bilenlere goýmaly. Bilýän adamlar o etmeli bunu, inisiatiwasyny almaly. Hökman suratda o näme diýipdirler sapara o pişik ağaca çıkıpdyr o düşüp bilen ok soň pajaryny çağırýarmyşlar o soň pajaryny pişik aşağı düşürjek wagty pajaryna hüjüm edýär diýdi. Ýoksa pajaryny pişik aşağı şu saatlarda düşüp bilmän o duran pişik aşağı düşürjek bolýar. Edil şo ýagdaý. Näme bolýar netijede o pişigi aşağı düşürýärler. Ýolu barsa ýa. Ona etmeň ýolu bar. Düşünür ýalak aýtdyň, bizim aýtdyk. Ýöne büyük peräbi cehaletdir, diktatura, ýa Gurbanuly. Hiç satdyr. Ne misal getirdik, ne töwereginde. Gurbanulyň o pully, bay,
adamlar var. Türkmen öyle. Yani Muhammedov. Öyle adı çıkan yer var mı? Yani şu birinci tapar adı çıkandır ekranına. Yani şu da 2006 yıldan beri var şu oldu. Hani yani oğru ödülen, doğru ödülen yiğitler var da men jurnalistik böğüşünü kakıp görün. Öyle Türkmenistan'ın en vay adam. Şunun nemeti yok. Şu ne şu at neme bilen yani Serdar bilen çok beğendeşi. Yani çok karşısında oyun oynuyor. Neme stolun aşağıdan oynuyor da. Olur bilen duşya. O bunu da çörüğü ye neme diye. Şu dağıtının ağasının aymırade şeyler ediyorlar. Bu da şu formada oynuyor da. O sonra bir yere içinde gezip görün adamlar ne yapmış bilen yok. Bu dildatlar yani devletin başında birinci adam, ikinci adam böyle oturan adamlar. Ödüm şu sevdi kağıba da geçer. Militer de geçer. Şu kuşkurlup börtlü militerlerden köpüsü şu nemelerinden. Vah. Şu kanalından. Opozisyoner olmuyorlar olar. O bir de bilgi veren diyen nemelerin köpüsü şu nemelerinden. O deme karşı Muhammed. Öyle el altından karşı. Ha bak dedi oğlum değerler şu geçmeli. O ortalığın demetecek olayanım şu teve arkasında kalan tuttu. O bir apatsanıya neyme dikkat girip görünlüğüm. Yemeti hareketi Floryalakin üstünün beyleklerin nemetmek. Adamların fikrini şu an Berdi Muhammedov yani şu oğlunu konsantre etmek de. O cemiyeti şu üstüne kışkırtmak. Sonra bir zat çaklayalar sapara. Yine Berdi Muhammedov'un yine yankı Recep'ler olsun beyleki adı geçmeyen bir giden nemeler var da karındaşlar var. Şoların hem mecesine o yok edecekler o. Hakiki yok edecekler yani hiç bolmadık yağla. O yöne yine bu adamlar kellesi işlese o Adıl Suud'un o eline özün tavşırmalı vaktinde. Bizden ön yok edecek olup verenler var. Biz yok edecek olumuz yok. Biz Suud olur fikir ediyor o yok edecek miken deyip. Olurun fikrince. O tayda oyun şeyle oynanıyor. Başkaça oynap bilen okurda. Adalet yok yerde. Yine yok etmeli. Yok etmedi o da hem düşmanı. Bir yerini İktoria diyenimizden şu yağda yöne yine bunun nemesini saklayan sapara daşındaki şu hatta taze Türkmenistan ideolojisidir. Şu adamların yine şu vakta çelli harekete geçmeyenliğinin sebebi şu oldu. Ne için sebebi edil ayağının yere basacağını bilmeyen doğrular. Basacak yerinin nahillerini bilmeyen doğrular. Şunun için yoksa geçen yılın yine şu vaatlarında nemetmelti bunlar harekete geçmelti. Son neme doğru görmediler. Edil vakti gelmedi yağlakrak görüktürler. Şunun için entek o azrak neme diyençe ortalık yatışıyança diyelim. Harekete geçme nemeleri bağırmış. O yönü neme diyorlar yine demek taze Türkmenistan ideolojisi duruzayan olsa taze Türkmenistan'ı nemetmeli karşısına çıkmalı. Kim çıkmalı? Jurnalist çıkmalı. Ya ben jurnalist diye o diye. Ya da opozisyon diye. Ben opozisyoner diye o taze Türkmenistan gerekteldi. O gelin birleşin ve o zatlar koyun diye etmen. O tayda ne mi var? O tayda cahiller var. Bilimsizler var. O mentler var. Kembeşnikler var. O ön prokurorlar var. Ön prokurorun çağları var. O birleşmek isteyen gidip bilir.
Sapara şu taýda boldy edel biz 1 saat wagtymyz var tassyzda. Bolýar. 1 saat 15 minut bolupdyr. Bolýar sag bol bu kemine. Hawa, ildeşler size de sağ olun dinläniniz üçin. Hawa, halasaňyz hem halamasaňyz hem içiňizde halamaýanlaram bar şonuň üçin aýdýan. Dinlemeli. Bu zatlar hemmesi maglumatdyr. O maglumat hiç haçan o sizin düşmanınız däldir. O biz belki göwnüňizden turmaýan bolup bilerse ýöne hökman suratda dinlän. Bunu düşünmede yerki düşünýär. Bu zatlara düşünýärler ýoş. Ya 2 ýyl mundan öňkülen şu atgyny deňeşdirer ýalak däldir adamlaryň düşünjesini. Biz ilkulak tide şu düşünjäňizi ýükärýälek hereketler edýärler. Düşünjäňizi ýükän soň ýurdu özüňizi ýükürdir. O bizim geregem galmaz. Düşünjäňizi ýükän soň bulatlan hem beceri düşünce bilen edilýändir. Urre bilen nädir? O cehalet fırsat berýän bolsa 30 ýyl fırsat berdi siz. Siz şu wagt ýagdaýyňyz onuň aýdyp geçeli kemine ýurdundan kowulan adamlarsınız. Yurt sizi kabul etmeýär. Etme niyeti ýok. O kabul etme niyeti siz neme şolon planlaryny gawat gelen ýokda. Şu 50-60% daşynda bolsa siz şu döwletiň içindäki oturan Gurabaçylyk toporun nemesine gawat gelen ýok. Şoň üçin siz döwletini ýitiren adamlar bunu şeýle kabul edin. Olmasa sizi döwletiň içine ýygnamak hiç bir problema däl. Oňa akly ýetene ok. Samolýoda minirsiň bararsın. Korona, marona, ororýalyk bahana ýok. Dünýäň hemme ýerinde bar adamlar ýygnap görler. O näýle ala öyle bir Türkmenistan öz adamyna iýe çykan ok, ota çykan ok. Şoňa da düşünüp bilmeýän ina halkymyz bar. O şoňa da düşünmeýän ýok, düşünmejek bolýar sapara. O kän gürleşýän ina sapara. Işine gelýär. O men gaty kän adam bilen gürleşýän, tanaýan, tanamaýan, o ildeşlerimiz bilenem. O korona bar diýe, korona o nähil bar diýip soraýan. Jogaby ýok sapara. Korona nähil bar o. Ýurdun daşynda barmyş. O käbirler ýurdun daşynda bar diýe. Okey diýen ýani diýmek o dünýäniň hemme ýerinde bar da Türkmenistandan hemçin ýok diýen o günde kargo ýerip dur, özeli bilen kargo ýerýär. Ýurdun içine. O edil şonuň ýalam o 2 milyon adam bar kargo ýerip duran ýurdun içine. O nädip ýok bolup bilýär. O ýok diýdiler indäme o näçe muň adam ölen belli däl şu wagt. Bir günüň içinde 20-30 san mazarlan, gazlan owalar bar. Indi näme boldy? Mehmet şu wagtky çykan daşyna çykan adamlar ýeberýän pullaryň hatabyna da şu ýurt dur şu wagt. Şolong emetne durda. Dolanşyk bar, olam durup bar ya, dolanşyk hem durýar. Sebäbi bazar ykdysadyýety ilmi ama öz bilen ne diýendir? Sapara. Öňlerini gaty neme aladaly wagtlar bar. Ne Türkiýe bu göçmen nemesini ya eyle ya beyle çözmeli bolýar da. 2022 ýyla çel wagtdan beri. Ýagdaýlarna da düşünmeli. Bunu gaty kararly çözerler. Türkiýede indi hökümet de büýtgemeli. Silesi demeten. Dostumuzun nemeti mevlüti bitti o. Soğuk doldu da. 1 ýyl bor, 1,5 ýyl bor. 23'te mi saýlaw bolmaly? Nawa. O taýlawda olan gadanma nemeti ýok. O ýani dini udak tömürüp bolanok da. Tömürýän wagtyna çenli tömürüp bolýar. O nähile ýani neme bolanna da. O garipligim udak tömürüp bolanok we ýygynden ýetdirýän. Sowatsyzlygym udak tömürüp bolanok ýygynden ýetdirýän. Bulonkup gelli nemeti ýem Türkiýede aýdyň kitlen nemeti
Türkmenistan'dan hat yok o tayda yani bu oyunlar o fiile neme bilen gelip bilýär onu uzak ýaşap bilen okda. Şoň üçin bir çadır döwletler, büyük bir döwletler. O ýetekli nemesi var, taryhy var. Özüm tejribesi var. Cemiyetiň nemesi var da. Şoň üçin ine şu göçmen nemesini çözmäge yani kararlı bolar. O akşam çemeleşen günü rahat günü yani gelip görün Türkmenlerimizin. Niye gidecek? Kime gerek? İyi niye verenle de o tayda da neme yok. Yurttan çıkaranla da karışıp duran adam yok. O içinde de o ilgin yok. Şu atları fikir etmelisiniz. Onun bir öngden etmelisiniz. Gelen onu vakti kayıranın ulan bolyan nerede? O yankı demeyen avutu vardır. Yankı gelengsizliğin, nadanlığın, bilgisizliğin hem yerde bedeli vardır. Öyle arıyorsunuz. Köpüngün yani elinizde kâriniz, hüneriniz olup bir yerde gerek adam olsanız ne yapsın? Onun kanı 1%'tir, yarım %'tir. O kalanınız kara hizmet olmasa başka zat yok az. O da neme? Sizin günahınız, başka bir günah değil. O da Berdi Muhammedov'un günahı değildir. Şoň günahdır öyle yani doğru yok. Sizin göz günahınızdır. Benim hatanızdır. Berdi Muhammedov bizim günahımız. O Berdi Muhammedov sizin günahınızdır. O siz olmasaňyz Berdi Muhammedov bolup bilen ok. Bir günah bolup bilen ok. Ýene bir sapar gaýtyrlaýar. O ine mysalyny aýdyp bereň sapara ine. O Amerikada Berdi Muhammedov barmy? Ya da Germaniýada barmy? Bolya yok diýeli Berdi Muhammedov alıp şataýy goýaly. Bar edeli. Yok olsa bar edeli. Näçe gün bar bolup durup biler şataýda. Diýmek o şataýda Berdi Muhammedov döremeýän olsa, ýörüýte döretseň hem yok bolýan olsa, o Berdi Muhammedov bizim günahymız bolýar. Berdi Muhammedow o Türkmen cemiyeti döretdi. Niyazow mesela Niyazow gelen vakti diktatör değilse näçinji ýyllardan diktatör olup başlady? 96'dan diýeli. 90'a. Ve şun soňlaryndan eýem yani ilkulak ýuwaşlyk bilen ol demem del. Men bunu nerden bilýän? Ben 96-njy ýyl Özbekistanyň üstü daşowdy üstü bilen Türkmenistana ýerinde. Yani Paýdygelliň ogly awalya düşüp ayrıldı da. Şoň bir yani ayet nemesine var aydın. Yarasını bardym da. Şonno ben Paýdygelliň gözüniň gorkutuny gatygen gördüm da. O men gidenimden men 94'ün 28-nji awgustunda ýylyna gittim öýden 28-nji ýylyna gittim de 1,5 ýylla var ýok nemeden. Orin şonu näme üçin geldim diýdi bana. Sen oyun edýän ya bollor ýalak däl ýetdi. O 1,5 ýylyň içinde näde bütkap bilýärdi onu. Sen toğrama diýdi. Ýöne bir ýan ucundan ýöne basyp nemetip ýatyr diýdi. Niyazow nemese. O. Arkasında elbette nemeler var yani. O 1,5 ýyl mundan belli däl. Arkaýyn, gatarkaýyn. Onun o menem kaçık git ettirýärler-de. Yok, meni iýidme. Alan oklar menne öýdüm bardyma. Kaçıp ýören adam bolsam, o 96-njy ýyl ben 4-5 tane kıban işgärleri bilen duşdum. Talamlaşıp, sağlık amanlyk toğraşıp. Ýöne git diýerler emmesem ha. Hemmesin git diýerler. Ýurda gelme.
Bolya sapara. Şu tayda gutormasak gata az vaktimiz kaldı. Bizim kulağımızdan çekerler. Uzun etmen diye vaydiyalar. Bolya kemine. Yine de uzun ettik biz yani. İlleşler sağ olun, sağlıkta görüşelim. Sağ olun ildeşler. Fikir etmeni öğrenin, fikir edin özünüzü işleyen, özünüzü geliştirin. Başka çıkarganız yoktur. Gatul ütköşüklükler olacak o. Şu zatları o hemmemiz düşünüyor. O ütköşüklüğüm götürme gerektir kemine. Yankı edip bilen, bolonu bilen cemiyetin özü şunu kabul etmeyen olsa onu yaşlı edip bilen nedir? Bizim de en ulu problemimiz diktaturu değildir, cahilliktir, cehalettir. Bu cehalede ne şeyle provokasyonlar, provokasyalar ederler, sabotajlar ederler. Yem edip başladılar da. Ne görüyorsunuz? Şu cehaletin şulardan ürünü alma demektir. O yurdu biri alıp barayan, ne şular gelecek diye de, o verdim hürmet demeyecek, bunu elini alacak diye. Dem Türkiye almalı. Şuna aydık. Ya akıllı mı? Ya demem, neyemem. Ya burada etçek olayan, etçek zadını mı aydık bilen o. O etçek olayanlar neyem için o yurdun başına varmalılarının, o sen varmalı. Yani onun doğru. Doğru üstüne doğru. Orsalar şun isleyen olmalı belki. Ya biri isleyen bir şey diye. O özü düşünmeyen olsa, o bir düşünmeyen zadından etçek olayan olsa yok mu? Suratda arkasında bir var demektir yani. Yöneke yani bu formuladır ya. Onun ağırlanman, bunun demokrat edip demediyenim, demokratiyeden bilen adatları yoktur. O söz adatlığı değilenle de, bunun söz adatlığı yalık, söz adatlığı bulayan nedir? Böyle olmalıdır söz adatlığı. O şolun söz hakkı bağ olsa, şu karşısındaki adamın söz hakkı olmalıdır. Olmasa yani medya yarardır. O yararı adamlar her türlü kullanıp bilendirler. Eğer şu diktaturan ya korrupsiyan ne hileklerine bağ olsa medya güç olan vakti şunun içinde de bolyandır. Bolmalıdır. Bu başka nemeti yoktur. Şu açılım yani yönetüyen nemelleri hem becesi çok nemettir. Yani önümüdür. Ödüm anırsından pul vardır, çıkar vardır. Yani beni şolong birine tananı var. Tanıma mümkünçülüklerim yok. Ellerine de yekece kadar delil yoktuğunu bunun bilenler. Olmasın mümkünüm derler. O yönü tanımayan adamını hep yamanlap koyuyorlar. Ne edip tanıyan aydıp berel sapara. O kıbının papkası ol ya. Papkan beriyerler. Özler hem aydıp dura papka getirtirler deyip çavuş. Bolya sapara bu tarafı bir sütayda. Var. Tav olun ille.